Gepleýär Azatlyk radiosi. Öýüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Hepdeniň jem programmamyz bilen efirde men Ýogşan Nurwan. Bu hepde Azatlygyň sosial ulgamlarda iň köp görülen, şeýle-de iň köp tesbir ýazylan wideosy Türkmenistanyň sport daý başlandy diýen atlan çap edilen video boldy. Aşgabatyň üstünden Birleşen Milletler Romasyna din azatlygy boýunça taýýarlanýan şikayet. Türkmenistanyň döwlet işgärleriniň etikasy, Türkmenistanyň Hataýdan alan raketalaryny synaýyşy barada çap edilen interwýular, makallar, Türkiýanyň raýaty bilen onuň türkmen türmesinde saklanýan kakasynyň ykbaly barada geçirilen söhbetdeşlik hem köp gazaklanma döretdi. Olar sport daý barada türkmen telewizionynyň şekilleri esasynda taýýarlanan videonyň aşagyna Facebookda galdyrylan tesbir pikirleriň käbirine nazar aýlalyň. Bu video 6 aprelde çap edilenden soň oňa gysga wagtda 13.000 goly adam tomoşa etdi. Onlarça tesbir ýazyldy. Mysal üçin Ceyhun Türkmen adly okujymyz Türkmenistanyň sport daýynyň şekillerini synlap şeýle diýär. Türkmeniň awraýyny diňe türkmeniň özi gaçyrýar. Maskaraçylykdan başga hiç zat däl. Esmiri süle bolsa boş işler. Millet nalat bolan üçin barýar. Hamala sportdan başga işleri ýok gali. Bu sport çärelerine görnäçe taýýarlyk görenürler diýen pikir ortatýar. Niggim atly okujymyz sport çäresine gatnaşýanlaryň ellerini näkinämi? Baýdakly sport bolmaýarmy? Gowy pikir, emma zorluk bilen edilmeli dälýär. Tesbir ýazanlaryň arasynda bu çäräni gollaýanlar umuman azlyk, emma sport maşklaryny etmäge mezur edilen işlere gynan sürlerýän. Bu edilýän zatlar maskaraçylyk hasaplayan okujularymyz agdyklyk edýär. Elbetde, bular okujularyň garaýşlary we olar bilen dol tanışmak hemde söhbete goşulmak üçin Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girmäge çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Mälum bolşýal Türkmenistanyň sport taý başlanmandan öň ýurduň ýaraglyk güýçleriniň söwüş taýýarlygyny ýokarlandyrmagy gönükdirilen harby türgenleşik okulary geçirildi. Azatlykda bu tema bilen alyp çap edilen habarlar, makallar, hususan da Türkmenistanyň Hataýdan alan raketalaryny synak edenligi barada çap eden makalamyz köp okurly. Kardeşim Muhammed Tahir'in Hataýdan alınan raketalaryň synak edilişi baradaky makalasyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmenistan häzirki wagtda ýurtda dowam edýän harby türgelleşikleriň çäginde ilkinji gezek Hitaýdan satyn alan raketalaryny görkezdi. Hawadan gorunuş maksatlary üçin ulanylýan şol raketalar ýurduň harby güýçlerinde käbir mühim ýaraklaryň bardygyny aýan etdi. Euroasianet neşriniň ýazmagyna görä geçen ýyl Türkmenistan bilen Özbekistanyň Hitaýdan käbir yaraklary satyn alandygy, olaryň arasynda esasanam HQ-9 we HQ-12 atly gorunuş ulgamlarynyň bardygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Şol wagt bu habarlara Hitaýyň Merkez Aziýanyň harby pudaklaryny hem aralaşyp başlanlygyny görkezýän alamatlar hökmünde baha berilipdi. Regionyň harby pudagy umuman aýdylanda Orsiýetiň harby enjamlary bilen öpçün edilen. Türkmenistan häzirki wagtda uly görümli harby türgelleşik operasiýalaryny geçirýär. 26 martda düýdansyz ýagdaýda giýjäniň ýarmynda başlanan bu türgelleşik maksady we onuň kime ýa kimleriň garşysyna gönükdirilip geçirilýänligi barada kelamagy söz aýdylmaýar. Emma türkmen mediýasynda her gün şol harby türgelleşiklerden video süjetler görkezilýär. Şonda eskerler bilen bir hatarda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň hem dürli harby enjamlary ulanyp harby türgelleşige fin edýän pursatlaryny görse bolýar. Euroasianet neşri Orsiýetde harby synçy Vasily Kashyna salganyp beren maglumatynda esasanam Hitaýdan satyn alynandygy çak edilýän şol harby enjamlaryň türkmen harbylar tarapyndan ulanylşyny görkezýän süjetleriň Orsiýetiň göwnünden turmajakdygyny aýtmaga esas bar diýär. Türkmen harbylarynyň bu ýaraglar bilen öpçün edilmegi ýurduň öz harby enjamlaryny diversifikasiýa edip başlanlygyny görkezýär. Bu pudak öň tutuşlugyna diýen ýaly Orsiýetden import edilýän harby enjamlara baglydy diýip Orsiýetde ekspert Euroasianet neşrine beren maglumatynda aýtýar. Hawadan gorunuş ulgamynyň sowdasyna Orsiýet uly ähmiýet berýär. Onsaň soňky döwürde Hitaýyň Merkez Aziýada ýerleşýän ýurtlar bilen harby aragatnaşygyny artdyryp başlamagy Orsiýetiň göz garaýşyndan baha berseň ynjyk bir ädim bolup görünýär. Mundan öňe Hitaýyň Awganistan, Pakistan we Täjikistan bilen harby ýaranlyk gurmaga finansiýandygy baradaky habarlar hamana Hitaý Merkez Aziýada Orsiýetiň orny ýelemege finansiýar diýen duýguny döredipdi. Şol wagt Hitaý bu aladany köşeşdirmäge finansiýan hem bolsa türkmen harbylarynyň Hitaýda öndürilen agyr harby enjamlar bilen öpçün edilenligini görkezýän bu video görnüşler
Orsiýadyň bu mesele bilen bagly aladasyny gaýtadan güýçlendirer diýip çaq edilýär. Hormatly dinleyijiler, Muhammed Tahir dinlediňiz. Türkmenistan din adatlygy boýunça alada döredýän ýurtlaryň hataryny nagdalýar. Dini meseleler boýunça habarlar çap edýän Forum 18 habar gullugy şeýle Türkmenistanda türmede saklanýan wyjdan ýetiri Bahram Hemdemov iş boýunça Birleşen Milletler Romasynda şikayet ardasynyň taýýarlanýanyny habar berdi. Biz bu habar barada hem kysgaça maglumat taýýarladyk. Türkmenistan'ın fevral ayına geçirilen güneye geçişti Yehova şayadı bolan tutsaw Bahram Hemdemov adatlyga goýberilmedi we innonyň adyndan BMG'nyň Adam Hukukları Komitetine şikayet ardasy taýýarlanýar diýip düýü Oslo'da ýerleşýän Forum 18 habar gullugy ýazýar. BMG'nyň Adam Hukukları Komitetiniň 2015-nji ýylda Türkmenistanyna tutsaw edilen 4 Yehova şayadynyň hukuklarynyň bozulýanlygy barada çykaran kararlaryna garamazdan Türkmenistanyň hökümeti olaryň garşysyna gozgalan jenaý işlerini ýatyrmakdan, kompensasiýa teklip etmekden ýa-da geljekde şeýle kanun bolmalaryny öňüne almak boýunça çäre görmekden boyun gaçyrdy diýip habarda edilýär. Dini meseleler barada habarlar çap edýän gullugyň maglumatyna görä, gurrun edilýän 4 Yehova şaýady dininiň esasyny harby gullukdan ýüze uranlyk üçin tutsak edilip, tutsaklyk wagtynda gynamalara sebäp bolupdyr. Forum 18 Türkmenistanyň hökmany harby gulluga derek hiç bir alternatywanyň döredilmänligini aýdýar. Yehova şayatlary 52 ýaşyndaky wyjdan ýetiri Bahram Hemdemow fevral aýyna eglan edilen günä geçişde azad edilenini gaýdylan 1500 çemes tutsaň arasynda türmeden boşadylmalygyndan lap geçip bolupdyrlar. Hemdemow öz türme tutsaklygyna garşy eden şikayetleriniň ähligi netijesi bolupdyr. Tutsak edilen bäri toslanyp tapylan günälerini boyun alyrjak bolup ofisiýerler oňa basyş görkezdiler. Agyr fiziki işlerde işletdiler we aýalynyň onuň adyndan suud eden şikayetlerine jogap edip gadaply urup ýenişdiler diýip Yehova şayatlary Forum 18 habar gullugyna aýdypdyrlar. Hemdemow günnägör lewapda Seydi şäherindäki umumy düzgünlük ähmet koloniýasynda saklanýanlygy aýdylýar. Gepler adatlyk radio hepdäniň zeminiň leýärdiňiz. Türkmenistanyň döwlet gullukçysynyň etikasy we gullukda özüň alyp barmak hakyna ýürüýte kanun kabul edilip, onda döwletiň resmi işgärleriniň geýmeli egneşikler hem bir düzgüne getirilýär. Adatlyk radiosynyň bu kanun bilen baglykda orsiýetli syýasy bilermen. Orsiýetiň Ilmlar Akademiýasynyň ýanynaky Merkez Aziýa, Kawkaz we Balkan döwletleri boýunça ilim merkeziň müdiri Artyom Ulnyan bilen geçiren söhbetdeşligi hem okuwçylarymyzda uly gyzyklanma döredipdir. Kardeşim, gözelin geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmen resmiýetleriniň etikasy bilen bagly kabul edilen bu soňky karar barada näme aýdyp bilersiňiz? Ну, здесь существует сразу три аспекта этой проблемы. Первый — это международный... Bu meseleni aýdynlaşdyrmak üçin oňa 3 ugurdan çemeleşmeli. Birinciden bu halkara derejesindäki tejribe, dünýä praktikasynda çinownigiň etikasy diýen zat ozoldan bar. Teýrek ýagdaýlarda haçanda biri işe alnanda bu düňe kagyd ýüzündäki talaplar bolup galýar. Aglawa ýagdaýlarda bolsa bu däp desturdur. Dünýäniň tasy ähli sivilizirlenen ýurtlarynda emeldarlygyň esasy prinsipi bu hökümet başyndaky häkimete ıgrarlylykdyr. Ýurduň başyndaky prezidentler, partiýalar çalışýar, emma çinownik şol bir anyk edýän işi bilen gümrah bolýar. Bärde belläp geçmeli zat sivilizirlenen dünýäde häkimetiň başyna geçen täze güç ozal hökümetiň ýöreden siýasy institutlaryna çapraz geljek siýasaty alyp barmaýar. Şonuň üçin bu ujypsy siýasy aýratynlyklar çinowniklar üçin onçokly möhüm hem däl. Emma başga ýurtlar hem bar. Olarda çinowniň etikasy siýasy rejimi dolu tawinlik bilen çäklenýär. Прежде всего, именно политическая лояльность к конкретному существующему режиму. Türkmen mediasynda görkezilýän görnüşlerden ma'lum bolýaly bu täze kanun kabul edilmezinden ozal hem türkmen resmiýetleri bir meňzeş giýinýärdiler. Olar görüdilýän siýasata çapraz gelýän zatlary hem aýtmaýardylar. Indi bu düzgünleriň kagyz ýüzüne geçirilmeginiň nähili ähmiýeti bar? Ну, в принципе, если начать вообще с принципа существующего в чиновничестве... Чиновник öz saxty pikirini jegmeçiliň öňünde beýan etmediligine adaty bir zat hökmünde garalýar. Emma haçanda bir ýurtda hiç bir adam resmi häkimete garşy hiç zat aýdyp bilmeýän bolsa, onda ýagdaýlar başgaçarak bolýar. Diýmek, türkmen häkimiýeti bu kanunyň üstü bilen ýurdun emeldarlar gatlygyny
öňküsinden beter öz gözegçiliginde, kontrollugynda saklamaga umtylýar. Bu ýagdaýlarda käbir netijeler öz-özünden peýda bolýar. Ýurt başyndakylar ýürüdilýän siýasata garşy öz pikirlerini aýdyp biljek çynowniklerden heder edýäne meňzeýär. Men muny oppozisiýa diýip atlandyrmazdım. Ýöne haçanda çynownikler rejime garşy çykyş edip başlasalar, munyň sistema garşy uly zarba boljakdygy aýdyň. Bu kanuny ulanyp häkimetler hatda häzirki ýagdaýda da öz pikirini aýdyp biläjek çynowniklaryň sesini semetmek üçin kanuny esas döretdi. Başgaça aýdylanda ýurt başyndakylar çynowniçiligi, ýagny emeldarlar gatlygyny aýratyn bir sınıf hökmünde kontrollukda saklamagy finansiýarlar. Иными словами, это полный тотальный контроль над действиями чиновничества как класса. Hormatly dinleyijiler, orsiýetli syýasy bilermen Artyom Ulnyan bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Adatlygyň bu hepde haskan okujy dinleýiç çeken temalarynyň ýene biri bolsa, türk raýaty bilen onuň türkmen türmesinde saklanýan kakasy barada geçirilen söhbetdeşlik boldy. Ma'lum bolýar, türkmen türmelerinde saklanýan daşary ýurtlylar ol ýerdäki türme şertleri berarly öz ýakynlary bilen gatnaşyk saklamakda, görüşmekde ul kynçylyk çekýänliklaryny aýdýarlar. Kardeşim Sehranyň Türkiýeli Fatih Sary bilen onuň kakasy barada geçirilen söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkiýanyň metbuatynda çap edilen bir habarda 56 ýaşyndaky Mustafa Sary adly bir türk ýük ulogy sürüjüsiniň Türkmenistanda tutsak edilenligi barasynda dürli maglumatlar berilýär. Kakanız Mustafa Sary Türkmenistanda näme sebäple tutsak edilipdir? Babam Türkmenistan'da 2015 12. ayın Kakam Mustafa Sary 2015-nji ýylyň 15-nji dekabryna Türkmenistan'a Pol serhet kapısından giren makaly diýşagyr üçin Eýranyň alan dermanynyň ol ýurtda gadaganyň sebäpli tutsak edilendigini ondan 20 gün soň oň sürüji tanışlarynyň öwrendim. Kakamyň tutsak edilendigini arasynda Türkmenistanyň ýa-da Türkiýanyň ilçikanalary ýa-da resmiýetleri bize hiç hili habar vermediler. Türkiýede we beýleki ýurtlarda gadagan bolmayan tramadol adly dermanyň 2-3 gramy ýanyna bar eken kakam. Türkmenistanda ýük ulogy bilen baranmakaly. Tramadol adly derman Türkmenistanda gadagan bolan üçin kakamy hergetden geçen wadyna tutsak edipdirler. Kakamyň ol dermanyň Türkmenistanda gadaganlygynyň habary ýok ekeni. Häzir biz 4 ýarym aýdan bäri Türkmenistanda tutsaklykda bolan kakamdan habar alyp bilemzok. 2016-njy ýylyň 3-nji martynda Türkmenistanyň kaziýeti kakam Mustafa Sary bilen baglanşykly ýurtda gadagan bolan dermany ulananyň üçin 7 ýyl azatlykdan mahrum edilmek barasynda karar kabul edýär. Kakam diýşagyr sebäpli o dermany alypdyr we muny inkar edenok. Türkmen devletinin mahkemeleri buna 7 yıl bir ceza uygun görüyor. Fatih Sary, onu siz burada Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna ýa-da Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyna tagalla etmäge synaşdyňyzmy? Çok talebimiz oldu ama dediğim gibi hani büyükelçilik sonuçta Türkmenistan devletinin tagalla hem kömek edin diýip gaty köp büýüt tuttuk. Türk ilçihanasy Türkmenistan döwletiniň kabul eden karary bilen baglanşykly hiç sad edip bilmeýänliklerini aýtdylar. Biz hatda Türkiýanyň daşary işler ministrligine kakamy iň bolmanda Türk tutsakxanasyna getirip bolmazmy diýip büýüt tutup gördük. Ýöne 2013-nji ýylda tutsaklaryň çalşygy barasynda iki ýurdun arasynda şertnama gol çekilenen bolsa, Türkmenistan tarapy taýýarlygyny tamamlanmagyny sebäpli şeýle ýagdaýyň bolmajakdygyny we Türkiýe getirilmeli 20 töwereginde Türk tutsagyň dokumentler dolu taýýar bolsa, bu sebäpden getirilip bilmeýändigini Türk konsullugynyň üstü bilen öwrendik. 20 saniye ben sesini duydum, ondan sonra kendisi ağladı. Hormatly dinleyijiler, Türk raýaty bilen onuň türkmen türmesinde saklanýan kakasy barada geçirilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň birinji böleginiň soňuna geldik. Ony Pragadaky studiodan men Ýogşan Nurwan alyp bardym we şu ýerde nowaty dünýä türkmenleri gepleşigimde berip siz bilen hoşlaşýar adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň hormatly dinleyijiler.